يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ey müminler! Vaktiki cuma gününde cuma namazı için azan aydırsa, Hudaýyň zikriniň tarafyna gidin we muameleni terk edin. Şu zat sizin için hayırlıdır, eger bilseňiz. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Pes vaktiki cemaat namazını tamam edip farıg bolunsa, pes yerin yüzünne çaşın we Hudaýyň nygmatyny talap edin we Hudaýy köp ýad edin. Şayet necat tapıp saadetmend bolarsyňyz. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Ve vaktiki bilseler ticaretin gelýänligini ýa saz awazyny bilseler, şoň tarafyna pytrap giderler we seni ýokary galyp duran halyňda terk edip goýarlar. Sen şolara aýt, Hudaýyň ýanyndäki sowap saz awazdan we tijaratdan ýaxşyrakdyr. Bu Allah Taala inki ýaxşy rızk berýändir. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Vaktiki münafıklar sen huzuruna gelseler, aydarlar biz gawalyk berýäris, tahqiq sen Hudaýyň rasulydyrsın. Allah tebarek we taala ýaxşy bilýändir, sen Hudaýyň rasulydyň. Ve Allah tebarek we taala gowahdyr, münafıklar ýalançydyrlar. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. Münafıklar yalandan içýän gasamlaryny özlerine seper edindiler. Pes halklary Hudaýyň dininden gaýtardylar. Ne weýle yamandyr şolaryň etýän işleri. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Şolaryň amalynyň nihayetde yamal amal bolmagynyň sebäbi şudur. Olar iman getirdiler, soňra kafir boldular. Pes şolaryň galplaryna mohr wuruldy. Pes şolar iman näme, islam näme fehmetmezler. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. Wa wagtiki münafıklary görseň, şolaryň bedenleri we heykelleri seni täçjübe goýar. We eger şolar sözleseler, keplerine kulak asarsyň. Goýa münafıklar goýup içi boş derde degmejek diwary seýilip goýulan agaç ýanydyrlar. Guman eder her bir sesini özleriniň aleyhinedir diýip. Şolar düşmandyrlar. Şolardan berhezar bol. Huda şolara la'net aýtsyn. Şolar nirek barýarlar.